Hany, geleliň gyzylly meselä. Guda bolan genjeler, adyňyza döneýin, jan genjeler, gyzyňyz şol oglan bilen söýşen bolsa, şol oglana gyzyňyzy beriň! Boýnuna ýüzlük bolmasa, eline ellilik bolmasa berjek gälip, dyzap durmaň, jan genjeler, beriň şo gyzyňyzy. Şol oglan bilen gyzyňyz soň işläp-işläp dakynyberer boýnuna, ýüzlügem dakynar, ýüzelliligem dakynar. Nika diýilýän zatda rysk bardyr, Allajan soň o gyzyňyz bilen ol oglana iki esse berer rysgyny. Soň siz näbilýäňiz yrsg artyk gidip gelip seň boýnuňa ýüzlük dakyp gider, al daýzajan şo wagtynda gyzyňy maňa berdiň ýagdaýym ýok wagty, al sen dostoýnyý saňa dakyp gider. Jan genjejan gyzyldan bagty gözlemäň, uzyn sandan bagty gözlemäň gyzyňyzyň bagtyny beren ýeriňiziň ynsabyndan gözläň. O guda bolan eje bar-a, o guda bolan eje. Ýagdaý ýogam bolsa, tapyp getirer, bergä çümer. O guda bolan genje tapyp getirer, ýöne şo bergini soň seň öz gyzyň.